Awa şonuň ýaly aýdyşym ýaly men islegim, haýyşdym bar. Hormatly arkadaşymyzdan, hormatly Gurbanly Berdimuhammedowden oda etjek haýyşdym daşary ýurtdaky türkmenlere has üniversite gawy boljak. Bir ara gatnaşykda bolsalar gawy boljak. Gelseler, gitseler Türkmenistana bir ata watany barsala, ata watany bir görseler. Häzem däme biz günne eşdiwat ata watanymyz diýsen ösüp barýar, diýsen türli enjamlar otayda gurulýar, türli karhanalar gurulýar. Şoňa bize häzem gowanyýar bir karhanalar, zawatlar, fabrikler bir enjamlar gurulsa, Türkmenistan ata watanymyzyň öz adamlarym şu taýda işlerler we iş taplary olar. Olaram we gazanç üçin hem has gawy bolar. Gynansa hem käbir ýagdaýlar bar, daşary ýurtlarda işläp ýerler we öz ýurdumyzda iş tapmak gyn ýagdaý dörep şo daşary ýurda gitýärler. Onuň hem şu bir ýagdaýlar şuny ýaly, onuň hem beterem hasam üniversiteler parahatçylykda serhetleri bir alyp barmakda. Men özüm 22 ýyl Türkmenistan ata watanymyzda ýaşadym. Şoň ýaşadym, emma gynansaňam şo 22 ýyl ýaşasamam Türkmenistan raýaty berilmäsen mejbur bolup we daşary ýurda çykyp gaýtmaly boldum. We bu taýda men daşary ýurtda ýaşap ýöne häzir 10 ýyl bäri Kanadada olan şoňmasa okap ýa özüm şuny ýaly dil öwrenipýän we bu taýyň medeniýetini öwrenipýän, däpdesuryny öwrenipýän, dilini öwrenipýän. Emma Gonyan ata watanma ilme bölüme. Elbette öz bilişiňiz ýaly sürüýi aksaksız bolmar. Sürüýiň içinde her türlü ýagdaýlar bolýar. Emma biz bizatlary siz döwlet derejede çözmeli bolýaňyz. Adam çözseňiz gawy boljak. Her kim näme öz bilişiňiz ýaly it ýürür, kerwan geçer gider diýilýär. Öňem şuny ýürüp ýörler, öňem her türlü ýagdaý bardy, häzirem her türlü ýagdaýlar bar. Emma biz oňa üns bermeli. Biz hasam öz Türkmen sehra Türkmenlerimiz bilen, Awgan Türkmenlerimiz bilen, başa doğan garnaşymyz bilen medeniýeti aratnaşyp açsak, aýdymçylar gelip däme doglanyňda gelip aýdym aýtsalar, saz çalsalar, şahirler goşuşdylar, goşularyny ýetirseler, goşularyny aýtsalar, bir aratnaşyp bolsa hasam gawy boljak. Öz doglanynyň bolýar, şuny ýaly baýdap güller bolýar, ondan mahtumlar güller bolýar, ondan kunjymaýda her ýyl belliýäňiz ýa Türkmen sährada belliyerler ýa daşary ýurtda Awganistana türkmenlerimiz öz ojaklaryny belliyerler. Şu zatlar bir aratyşda açdyňyz, bir aratyşda goýsaňyz hasam gawy bolar. Biz bu onyas, bu bisonyas